Komşu. Selamun aleyküm. Walik, qawmi. Armada. Aynen tiyadalın mı? Awalay reklam üçün naqınt bön. Ey, şu olşuna da adama günün etini oğay. Yok be komşu. Bugün yetmezlikten ne? Yönetti ben milletin medyada. Sebebin milesin gelýän. Gel onu men sana sebebini aýdaýyn. Sebebini aýtsam, Veşnagonak mehrini bilýäň-a? Hova. Arada jaňatdy net nomurdan. Onsoň şol geleceň ally. Olsun ne bolly? Allyň ay. Onsoň näme bolly, onsoň näme bolly. O geleceň ýanyma gelenini bilýän. Ondan soň geleceň görmedim men. Bir yerlere gitdil. Bir hepdeden soň sağ gözüm bilen doğrudan görüp başladım. Ine de çep gözüm.